Geçen ayda Türkmenistana adyty bolmadyk aşy sokuwanyň aralysmagy bilen ýurdun gündälik tebitlerindäki hojalyklaryň gaz üçinçiliginiň köpçülik bilen kesilmegine, şeýle-de gaz eksportynda bökdünçlikleriň döremegine, gaz detgasyndaky könüllüsen abdarlaryň gadysyz işlemegi sebäp bolupdyr. Bu ağırlıkta garaşsyz nesir sowuk howa wagty ýurdun iň iri gaz ýatagyndaky dören tehnik hadisy bilen iltisikli gaz pudugundaky ensime ýokary derejeler etminiň tutup edilendigine habar berýär. Ýatlatdyk ýylyň başyndan ýanwaryň aýagyna çelini höküm süren aşy sowuk howanyň arasynda Lewawyň Saýat, Farab, Darganaty, Çärjewi traplarynda, şeýle-de Merkezi Türkmenabad şäherinde gaz üçinçiligi göz görtelip etelip, kä halatlarda ol ensime saýatlap dolulugyna iletirsiz boldy. Sol pursat yerli häkimetler bu adatdan daşary ýagdaýlar barada ilaty düşündürs bermän. Diňe gaz üçinçiliginiň häli simdi kesilýändigi sebäpli gaz abzallaryna aýratyn üns bermegi ündäpdiler. Yerli hünärmenleriň biri azatlyk bilen habarlaşyp, gazyň köpçülikliň kesilmegine Çärjewi tarapynda yerleşýän Malay gaz känindäki gaz gysyjy detganyň sandan çykmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Detganyň gaz itekleýiji kompressorlarynyň doňup galmagy üçinçiligiň togtamagyna sebäp boldy. Şol döwür uly batyş bilen alynan tebigi gaz araçsalanman göni ulanjylara aktyryldy. Bu sebäpli gazyň düzümindäki gaz kondensatynyň we sowuklugyň aşy köp saklanyp galmagy kompressoryň doňmagyna getirdi. Diýip yerli hünärmenleriň biri anonimlik şertinde 7 fevralda gurrun berdi. Ol detganyň değişlilikde golaýdy, ýagny 2021-nji ýylda ulanışy berilmegine garamazdan, onda zerur enjamlaryň wagtynda täzelenmezligi, möhüm profilaktiki işleriniň geçirilmezligi bu ýagdaýlara sebäp bolandygyny aýtdy. Häzir munyň jogapkärçiligini adaty operatorlaryň üstüne atjak bolýarlar. Ýöne egerde ýolbaşçylar degişli enjamlar bilen wagtynda üçin eden bolsalar, adatdan daşary ýagdaýlara taýýarlyk gören bolsalar, bu kemçilikler bolmazdy ýa-da olaryň gerimi has kiçi bolardy. Diýip söhbetdeşimiz nyktady. Ol sol sanda bu detgadaky ýasazlyklaryň Türkmenistanyň daşary ýurtlary, sol sanda Özbekistana we Hytaýa akdyrýan gazynyň möçberini azaltmagy, belli bir döwürde dolu toktatmagyna hem sebäp bolandygyny belledi. 1986-njy ýyldan bäri gaz çykarylýan Malay ýatagy diňe bir içerki bazary bilen çäklenmän, ol Türkmenistan, Özbekistan, Kazakystan, Hytaý transmilli gaz geçirjisine hem haritlik önüm iberýär. Ýatlatdyk regiona aralaşan aşy sowuk howanyň arasynda Türkmenistandan Özbekistana gelýän gaz 12-nji ýanwarda kesilip, ol gaýtadan 21-nji ýanwarda ýola goýulupdy. Munyň bilen bagly Türkmen News neşri Türkmen gaz konserniniň 6 işgäriniň sol sandy bir näçe ýokary derejeler etmisiniň hem tutup edilendigini habar berýär. Neşriň öz seçmelerini talgalanyp ýazmagyna görä, ýurdun gün ortasyndaky galkynyş ýatagyndaky 6 gün dowam eden näsazlyk sebäpli Özbekistana eksportyň kesilmegi netijesinde deslapky sanlara görä ýetirilen ziýanyň möçberi 59,7 million dollara deň bolupdyr. Maglumata görä Türkmen tarapy ýetkiniň öwezine Özbekistana degişli mukdardaky sowuklandyrylan gazy ibermäge razy bolupdyr. Türkmen News neşri Aşgabatyň 3-nji fevralda Özbekistana dost dogonlyk kömegi hökmünde mutsuz sowuklandyrylan gazy iberýändig baradaky kararyny hem ýokarky ýalysyk bilen baglanşdyrýar. Azatlyk gaz eksportyndaky bökdünçlikler sebäpli ýokary derejeli türkmen resmiýetleriniň tutup astyna alynandygy baradaky maglumaty häzirlikçe öz habarçylaryna tasdikladyp bilmedi.